البصائر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Muhterem Müslüman doğullar, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Yine bir taraf bir meclise dini tuttukta inşallah bir neçe mevzun hakkında inşallah gurur etmekçi. Aslında bir mevzu medar sohbet bir mevzunun sununuya. Yani mukaddimeten bir gurun ağdatın meliye. O da ki Müslümançılıkta Kur'an'ın aytışına göre, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in fermaşatına göre, ümmeti İslam'ın içinde inki bir muhim zat, beter bir gerekli zat, beter şonu saklamaklığa ve şona bir hifazet edip şonu hemişe şu yağdayda durmaklık bir yağday vahdet-i İslami. Ümmeti İslam hemmeti bir olmaklık, ağzı bir olmaklık. Hatta bir ülkede, bir memlekette, bir mezhepte yaşap veren adamların hemmeti ağzı bir bolup barakayım bir kefe vara gitmekligi. Hemçinin kişinin Allah Teala öz mübarek kelamının muhtelif yerlerine aytiye Euzu billahi mineşşeytanirracim ve'tesimu bihablillahi cemi'a. Yani sizin hemmeceniz Allah Teala'nın sıyırığından, Allah Teala'nın tanafından yavşın. Allah Teala'nın tanafı ne emmolia? Kur'an Allah Teala'nın ibren bize tanafı. Tutmalı tanap, doğru yol tapmadan çüreyim, doğruda durmadan çüreyim. Ve la teferraku, bölük bolmasızlıktan çüreyim. Allah Teala'nın Kur'an'ını yavşmalı. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek sünnetlerini yavşmalı. Ve her kim ki öz mantıqada bir muteber kitaplar var ve muteber ulemalar var. Şolun ağzını gözleyip, şolun aytyanına göre bolup, nem etmekliğe beter zahmet çekmeli. Vahdet-i İslami'ni, ağzı birliği saklamaklığa beter alada olmalı. Allah Teala va'tesimu qaim yavşın Allah Teala'nın sıyırığından, Allah Teala'nın tanafından. Yani ulemalar da hem töre ki sahabe tefsiri kabul cildiyek sefesi şahsında bir zat diye da. Olay diye ki Allah Teala'nın tanafı hiç vatta kırılacak zat diye. Yani bir vaatlar boluyar Allah Teala'nın tanafı ki Kur'an olsun, Allah Teala'nın tanafı ki din olsun, sünnet-i Resulü Huda sallallahu aleyhi ve sellem olsun kavat ellen sıp yaşı diye. Allah Teala'nın tanafı kırılacak zat değil. Ama kavatlar bolya Hudaý hakkında Allah Teala'nın tanafı ellen sıpya. Ellen sıfandan hem bolya arada vahdet-i İslami aradan gittiye. Ağzı birlik ellen gittiye. Näme sebep bolya şu tanafın ellen sıpmaklığı?
tarap ne format ellensip ya inşallah men öwrekde menen inşallah açıklap görün ki Allah'ın tarafı kırılmayacağı belli her kimede. Emma şu ellensip maklık diýerler ne form bolýar. Yine Allah Teala Sure Enfal ayet çelişişde aytýar: "Ve atiullaha ve rasul." Siz Allah'ın aýdanna wara bolun. Allah Teala'nın diýenini edin. Peýgamberiň aýdanna wara bolun. Peýgamberiň diýenini edin. Ve la tenaza'u. Dawalaşmaň bir-biriňiz bilen etdi Allah Teala. Dawalaşyp bir-biriň onu ýamallap, bu ýagdaý siz musulmanlarda bolmasyn. Allah bilen peýgamberiň aýdanna wara bolun. Görün aradaky dawa kimiň nefine? Allah Teala kime wara hukm berýär? Peýgamber kime aýdanny taýid etdi? Siz şoňa wara bolun. Wala tanaza'u dawalaşmaň. Dawalaşsaň näme bolar? Fatafşalu diýipdir. Gorkak bolarsyňyz, şaşarsyňyz, maksadyňyzy ýetip bilmersiňiz. Wa tadhhabu rihukum. Kuwwatyňyz elden gider diýe. Kuwwaty bir jawani, kuwwaty mali, kuwwaty zihni, kuwwaty her bir suratynda siziň hemme kuwwatlaryňyz nämedir diýe? Elden gider diýe. Hem çynanyki Türkmençilikde aýdylýan gurrun. Altyň agdy bir bolsa, asmanlakin gaçyrar. Altyň agdy ala bolsa, agdy näkin gaçyrar diýe. Mutasifana biz şuň kun, şu aramyzda bir siri ihtilafatlar düşügüri. Oşal sebäpli biz şuň kun agdymyzda näkin gaçyp tus, ne yaparym? Elim ýaly jawan oglanlar, gulýalak oglanlar, ona gadar şoň başga müşkilatlar eke şuň kun biziň jamamyzda ba, bi namazy ba, bi hijabi ba, ne gadar bir günah käsipli biziň ammalygly. Şun elleti esliyeti musulman doğullar, şi bizim aramızdaki düşen ihtilaf şi. Ve bi ittihadın hakkında Peygamber Aleyhisselatü Vesselam öz mübarek hadisinde Hazreti Ebu Zer radıyallahu anh'ın bir gün nitiyye Ebu Zer deyittiye sen yağdayın ne yaparım bolar? Menki dünyadan kaçacak, yöne gelecekte sana bir yağdayı olacak. Sen bir muratları sen zindiginde sen piş gelecek. Bir umaralar, bir emirler, bir başlıkları ümmet İslam'da bolacaklar. Namazı gece koyacaklar. Hatta ahir vaktinde namaz okuyacaklar diye. Hazreti Ebu Zer radıyallahu anhu mu'min-i muhlisi kamil ya Resulü Huda diye. Beyle bir yağdayı men göreyim ki namazı gece koysunlar. Eğer men beyle bir dadı görsem onu şu kılcı bokurda musunna koyar. Ta zamanı kesiler men öğürlüp Allah'ın yolunu getiriyensen men bile ölüşerim. Cihad ederim diye. Tamen cennette sen bilen bile sataşyansam yani men ölünçem şolar doğrulamaklığa men zahmet çekerim diye. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ya Ebu Zer diye. Men sana bir kavrakla aytmayım diye. Onu ayet ya Resulullah diye. Onu diye sen sabret şonu diye. Ulamalar hadisin şerhinde ayet ya ki namaz gece alıptı. Namaz kaza bilen da yok. Vaktinde okuyulmaptır yani. Onda da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iştada ayet ya sen sabret diye. Ulamalar hadisin şerhinde ayet ya Peygamber Hudaýyň sana sabret diýip aýtmaklygy bir zat gerekli. Wahdet-i İslami çaşmasyn. Namazy gece rakata bir diýeni etmeli. Gece okuýsa onu öýüňde de okuýsan boljak. Emma şu wahdet-i İslami saklamakdan çyryň. Ebu Zer diýdi, şeýle bir teleki ýagdaýlarda gelse, sen sabret. Sen sabrdan kömek al. Ki sen sabretmekligiň wahdet-i İslamiň saklamaklygyna sebäp bolýar diýen gurun ulamalar şundan diýe hadisten çykarýarlar. Yeni bir vaqia ba Hazreti Abdullah ibn Umar radıyallahu anhu vaktiki musulmanların emirleri Hazreti Ali radıyallahu anhu'dan sonra vaktiki emarete yettiye o bir gurunları arada bolya ondan sonra yanki musulmanların emiri menbere minni diye onu ol ademi ki gümen ettiye ki şol mennen şu emarete layıqraq ve men özüm moşon özümni men özüm de şondan qawy men özüm şoň atasyndan da qawy her kim jur'aty bar bolsa her kim şu form bir gümen kelehne gelýän bolsa kişi emarete menden layıqraq diýen gümeni bar bolsa kelehni galdaryp bir göreli şonu etdi. O samystada Sayyid Bukhari öz gurrunşy Muslim Sayyid Bukhari'de gelýär şu gurrun. Habib ibn Muslim radıyallahu anhu şonu Abdullah ibn Umar radıyallahu anhu Hazreti Umar radıyallahu anhu oğluna diýdi, "Şoň jogabyn bersene şoň" diýdi. Aýtyp duran gurrun görýärmi diýdi. Men özüm ondan nagawy, men onun dädesinden nagawy. Bir şoň jogabyn bersene diýdi. Abdullah ibn Umar radıyallahu anhu diýär birine guşap bir adam bir diýdi bilen gabat dolap bir zat parçany ýa-şoň mes longy bir zatdan oturmasy ba, şonu bir çözüm diýär. Bir çözüm şoň jogabyn bir bereýin diýär. Aýdasym geldi diýär, men sen özüňden ne, senden ne hakdarak şu emarety musulmanlara, musulmanlaryň emiri bolmaklyga. Men sen özüňden ne we sen ataňdan ne gawy diýip aýdasym geldi diýär. Emma diýär bir näse zat ýadyma çyty diýär. Şu sebäpden oturdum diýär. Awalky zat näme diýdi diýär? Men istada hak men bilenni, men Hazreti Umar'ın oğlu, men Abdullah ibn Umar. Emma bir adamy ki emarety ýetdir, derecesi menden beter etekde. Eger sen dik o da sahabi bolsa da.
Emma diýdi näse ýadyma düşdi. Awwalqysy men bir kep aýtsam, her näme musulmanlar başlyklary bar. Adamlaryň arasyna tefraga düşük diýdi. İkincisi, nagat adamlaryň gany bigünaş arada dökülmekligi sebäpdi. Bolsa bolamaly. Üçüncüsi, cennetin nigmatlary ýadyma düşdi diýe. Ama oturup ýetjeklerine bu gurunda diýdi. Aýsa aýdar öýde goýar diýdi. Şoňa men musulman dogalym. Kän muratlar bar Qur'an'da, hadisde. Ki insan musulman özüne bir teleki ýagdaýlar gelse, bir ýokuş görýän zatlary gelse, bir söýmeýän zatlary gelse, şu wahdet-i islamy saklamadan çüreyim, agdy birligi saklamadan çüreyim, dil birligi saklamadan çüreyim, kän zatlara sukut edip, şondan bolýar, muraat etkezme bolýar. Meger ol bir ýerde kebagan dine imany kulle muhalif kepler aýdylsa, dine mezhebe barah muhalif zatlar aýdylsa barahym terbiýe edilse, ha onu gözäp durmakla haýatynda ýagdaý ýok. Ol wagty ki ummat İslam bir ummatdy, hemmesi bir halifaň, bir emirin başlygyny gözleýärdi. Ummat İslam hemişe peşrefdedi. Emma ol wagty ki tefraga düşdi ummatyň arasyna. Bölek biz bolduk. Şondan bäri biz hiç wagty öwe gitmekligimiz gyn boldy ýani. Iqbal Allahu rahmetullahi aleyhi aýtýar: "Ummati budi umam gardidei, ummati budi umam gardidei, bazm khudra khud zahm pashidei, ançu tuba khud kardi kasna kard." Kalbi paki Mustafa Ahmet bedert diye. Biz bölek bolur musulman dogallar. Dogadın Allah Teala yamaşadan bizim aramda agdy birlik getirsin. Bir gurrun ki şu arada bizim awal aramızda mutasifana ihtilaflar bar. Emma ihtilaflar öňküden meter köpelmekligine, adamlar bir-birine betgümän bolmaklygyna sebäp boldy. Wahhabiýetiň hakynda berilýän gurrunlar. Mutasifana muhterem taksirlan beri ve başka yerlerden şu kun gurrun berilipdi. Navar urulya, sidi urulya, Vehhabiyeti biz tanıyacaktık. Ve şu Vehhabiyet tanıyacak deyip de barahım şu gurrun vermeklik. Avvalla ihtilaf olsa bizim aramızda, ihtilafın beter kânelmekliğine sebep oldu. Ferzen avvalla ihtilaf bizim aramızda 50 derset bolsa, şu kun mutasifana bala set derset diye baydayım ben iqraq edip. Set dersetten ana şu kun bizim aramızda ihtilaf geçirdi. Her kim birbirini görüyor, birbirini betgüman bolur. Bahay İslam'attan ka. Bahaydı guruhdan ka. Halin ki bizim Kur'an'ımız bir, Peygamberimiz bir, elhamdülillah mezhebimiz de bir, imamımız da bir, okuyan kitaplarımız da bir. Ama şu kun şu gurrun agdalmaklık bizim aramızda olaqam bir ihtilafı sebep bolur. Ve menem inşallah şu mevzun hakkında, şu galat fikrin hakkında ki ayaş aydılyan zatlar Vehhabiyetin alamatı mı ya yok, başka bir zatlarının alamatı mı? İnşallah men şu hakkında gurrun vermekçi. Yöne baştan şuna diyen ki men şu gurrunu ihtilaf döretmeden çürüme agdamak. Şu mutasifana bolmalarda da ihtilaf. Bula boluglu mutasifana. Aňyr başyna ýetigil şu mutasifana. Ne kadar var ahim arada bedbiniler, kiniler, kuduratlar var ahim döregli. Pes men şu gurrun agdamaktan maksadım şu arada şu elimden geldigiçe, elimizden bir Hudaý Taala beren tawfigyça şu arada şu ihtilafy bizim aýalmakny ýetimiz bar inşallah taala. Şol umumen aýdylýar da ki wagty bir gurrun agdaýarsyň we öz düşünşüňi Qur'andan, hadisden we Hanefi mezhebin fıkhyndan aýdylýar. Umumen aýdylýar ki siz arada ihtilaf döretýärsiň. Ýok musulman dogan. Bizde ihtilaf döretmek maksat ýok. Ihtilaf bizim aramızda bolugly. Bolmallaty bolugly. Emma şuň kun şu bir haqy Qur'ana wara, sünnete wara, şu Hanefi mezhebe wara aýtmaklyk gerek. Ta gelecek adam haka doğru haka gelsin. Ola demek ki düşünmeyecek bolýar. Ya ola demek ki özüň düşünsüzlüge urýar. Ola peygamber de düşünmepdir o. Bizim aýdymyz bilen düşünjekkä. Emma şu arada doğru Hanefi mezhebin fıkhına wara amal etjek bolup beren adamlar bar. We şolar hem şekeççigil. Şon umumen bizim aramızda bir tahqiq edip barahim bir aýdylyp beren kebin bir ýygyny ýaparmolýar diýip beren az. Umumen o bir ola qoran bir ağzından bir kep çıksa o falan cemaat Vehhabidir, bilmeyen falan aqideli adamlar Vehhabidir deyip aydılsa biduni tahqiq umumen mutasifana şolan aydan kepleri kabul etýär. Emma şu gurrunun girmende onça musulman dogan bir näçe zady men agdaşym diýär ki şu kun şu meseleni agdamaklyk o da şu zamanna şu mowgiýetde hasy şu mowgiýeti Türkmen sahrada we şu mowgiýeti jahanyda şu bir hiç onman ummat İslamyň salahyna de. Ve khas mendigi Türkmen sahran salahyna. Şuňky biz kulli ummatda görýäs ki kafirler Amerika bolsun, İsrail bolsun, Fransa bolsun, her bir kafir keşberler. Eger çendiki kafir da bolsalar, eger çendiki bir-birine aqideler zor gelmeseli de, emma ummat İslam'a garet etmeden çüreyim, ele berigri,
Qol qola beregli hatta nauzubillahi yaqinlikda eşdiýarsňyz ki Qur'any otlajak bollar. Ya nagadyr ýerde habar geldi otladylar nauzubillahi. Oşoňa men estatlar kafirler şuň kun muhtelif ýollardan biz ummety musulmanyň kullen ittihadyny çarşymaklygy bardy rahmet çekip. Belki bizim düýümüz üzjek bolup barahym alazet ketdi. Ve hasan has şuň kun bizim mantygy Türkmen saramyzda bir siri awamyly harici direkli bir ittihadi şuň kun bizim mantygymyzda görnýär ki biz başga wagtlar ittihadymyz bolmada şu mesail direkli biz gereklidi ki biz öňküden nämeter ittihadymyzy, insijamymyzy, wahdatymyzy hepsi deyli. Emma mutaassifana käte adamlar bar ki şu mugyýetler derine meni gelip barahym awul agdalyp beren gurrun şey. Şol agdalyp beren gurrun ýamaşsadan ýene öz bir mugyýetinden istifade edip barahym öňküden de beterräk şol agdamaklyk. Oşu forumny barahym mantygada barahym ihtilafat edip bolmaklyk. Şu hakykatyny adam birdaji ki insanyň ýüregine agyrtýar hakykatyny. Şu bir wagan bir mugyýet istisnai şuň kun Türkmen sarada bir insijamy wahdet ki ulamalaryň arasynda görülýär. Musulman dogalym şuny başga wagtlardan beterräk biz şuň kun nämetmek gerek. Şuny hefs etmek gerek. Kafirler Musulmanı çaşırmadan çürüyüm 3 tane siyaseti var diye. Awal siyaseti yek kadem be agab be hatırı do kadem be celov diye. İkinci siyaseti nefesi tuğlani diye. Üçüncü siyaseti ihtilaf biyendaz hükümet bu konuya. Her gaysin öz bolluğuna rağmen açıklayın. 3 tane siyaseti var dedik. Yek kadem be agab be hatırı do kadem be celov. Bir imtiyaz beriye kafirler gelip Musulmanlara, gayrimüslimler gelip Müslümana bir imtiyaz berýärler we maksat näme? 2 imtiyaz Müslümanlardan almaklyk. Ferzan hamana şu wagt geldi Afganistana. Amerika o tarapdan gelip başöýet hemdestleri bilen gelip de barahym bize demokrasiýa we azady bize berjek. Siz halancılaryň ýaşak diýmeklik bilen o tarapdan tahajjüm nizami edip gelip Afganistan kullen barahym daş çöwren çyzyk çekigli halan işin şeýle etip o tarapdan näme diýdi? Kullen musulmanyň sermaýatyny elden çykaryp barahym alyp gitýärler bir habar. Yek kadem bagab bir zahirin bir kadem iyda gaýtdy, ona bir numara berýän ýalar gel sen şu mugyýetin ma? Sen öz aqidaňy, öz mezhebiňi, öz maksadyňy, öz düşünýän zadyňy terbiýe bermeli üçin gelip diýip ewe çagyrlýar. Emma 2 maksat ýa-da näme edilýär? 2 maksat barahym özleri ýerlerýärler. Bir tahajjüm nizami bolýar, tahajjüm ferhengi bolýar. O tarapdan näme edilýär? Musulmanyň sermaýasyny kullen berbad edip barahym barýan alyp gitýärler Hudaý taqqatyn. İkinji nefes ýa-ki hileleri ve etdiyen desisler nefesi tuğlani diýilýär. Tahajjüm ferhengi kafirler oturan yerine oturýarlar. Oturan yerine öller naqşa döküpdirler. Näçe milyard sermaye guzary edip bileger internetin üstünden, mahbaraň üstünden, resanahy guruhyň üstünden muhtelif ýollardan şu öz ferhengimizi musulmanlara sadyr etsek. O musulmanlar şu kun imani tadan zayıf bolugly we bizim şu ferhengimizi şolary kabul etdirsek ki şu da juzby zindigi. Biz şolary ahiretden gafil edip şu dünýäň zergi berginde salsak biz hiç bir tufatan iýermeklik gerek ýok diýildi. Muhtelif dırnaklar, muhtelif saçlar, muhtelif labaslar, muhtelif modlar, muhtelif barahym bir ferheng haýy garbini kafirler şu kun bizim üstümizde tönkөгli we tahajjüm ferhengi biz bolugly. Arada bir maşine mindim. Taksiye mindim meni unnatyn. Bir ýolla gyýdaglarynda ýyzyna minni. Ýyzyna minni hem ýollan barýakak ýanky maşiniň eýesi şol ýyzyna oturan gyýdyň daýysy bolup çykdy. Aynadan gözledi, falancan senmi? Tanıyana kanni. Tanımayanların illeti var. Kullen riht evaz bolugly. Çehre kullen evaz bolugly. Labas kullen evaz bolugly. Keplemeklik evaz bolugly. O falancan senmi? Daý men tanımadyňmy diye. Men türkmenlere meňdemeýän men diye. Men hem bagadyr narap boldum, ýyzyma gözlemedim, bagışla balla dedim. Sen men türkmenlere meňdemedim diýip aýtýarsyň. Sen bir agdaý sen musulmanlara meňdeýän masaşy dedim. Şimdi kulleri yıktımır gözde şu musulmanlar bir heykeli var, bir sureti var, bir zahiri var, bir hicabi var. Sen şu bir yıktımır gözde nauzubillahi musulmanlara men diýäň sen. Şu kun bizim aslimde tahajjüm ferhengi bolugly, tutulýan toýlar gözde, tutulýan merasimler gözde, paýlanýan zatlar gözde, içilýän zatlar gözde. Hudaý taqqatyn Allah taala tawfik bersin şulardan gowuna durmaklyga. Üçlenji tesise ki kafirler etýärler näme boldy? İhtilaf biyendaz hükümet bukun. Arada muhtelif kitaplar çap edilýär. Halinki şol aslynda şolary töhmet urulýan adamlaryň özü ýazan zady ýok. Şolaň aleyhine bir siri adamlar, bir siri kitaplar çap edip barahym, arada barahym goýa ki şolar bir
bir hayulay bir şahudam edip barakın cama marifet ediliyor. Halinki şeyli bir zatlar hakikatinde yok. Bulardan maksat näme? Bu tebliğatlardan maksat gelip ihtilaf oklap, menetine Müslümanın arasına ihtilaf oklap öz halan işler näme etmekler var. Etmek maksatlar var Hudaý hakkasın. Nagat qawwalardy hasa şey bir mübarek ayda bir gurunları agdalsa ki hem dünyanın peydası olsun hem dinin peydası olsun. Şu bir mübarek ayda, şu bir mübarek seher vaktinde gelip şu gurunları agdamaklık Müslümanlığın hakikatinde şu ne kadar ulamaların yüreklerine agırttı, ne kadar zinan oğlan uşak erkek adamların şu yüreklerine agırttı. Ki şu gurun näme gurun ahim şey bir mübarek seher vaktinde bize şu formuş berilýär hakikatinde. Köp adamların yürekleri agırdı. Allah Teala hayvanlar arasında muhtelif kılık hasiyetler koyuptur. Oşal adam akıllı olsa şey hayvanlardan da adam diğer salıp bilýär. Hamana mesela bila nisbete hazirin iti gözlesen şu adet çellim tarih-i ruhi zeminine 2 tane it bir tane qorusun tönçülüm oňuşmapdyr. Qorusun eti de yok ha. O taraftan o harlaya bu taraftan da baharlaya. Itin şu adet çellim bir sünkdönçülüm oňşanlygy şu adet çellim sabit del. Emma şu it vakti kömmeje bolsa, vakti ke şagaly bolsa, bir bolsun, iki bolsun, 5 bolsun dawalaşyp durarlar bolsa, bir-birisini yarıp barakym, bir-bir marakym öldürecek de bolup duran bolsa, onda da şey itligi bilen şagaly bolsa, möje bolsa, hemmesi şu duran dawadan el çekip näme etdiler? Dogrusa möjeň ýerine düşýärler. Kim maksatymyz bir düşman gelipdir diýärler. Adam akıllı bolsa hakykatynda itten ne barakym, itte ulamalar aýtdy, 15 sene kılık hasiyet bar diýe. Biri şoň şey ki adam nämesin? Öz maksadını bilsin. Aradaki ihtilafatları bir vakt kenara koymalı bolýar. Vahdeti İslami saklama bolýar. Entecik bir gurundan çüreyim. İhtilaf ara oklap barakym şey vahdeti dewmellar bolýar hakykatynda. İnsan akıllı bolsa itten hem kan zatlary öwrensen bolýar. Yine bir mesele keşi ittihad saklamadan çüreyim men aýdasym gelýär. Hazreti Ali radıyallahu anhu vaktiki emir musulmanlar bilen bir sürü mesele dileklerli arada cengi hunuzi bolýar. Cengi Nehrivan bolýar, Saffin bolýar, Cemel bolýar. Şoň meňde başyky jengler bolýar. O tarapdan Kaysar Rumyň padşahy Hazreti Ali radıyallahu anhu bilen emir musulmanlaryň edipden ihtilafyndan suw istifade etjek boldy. Onda bir name ýazdy diýe. Emir musulmanlara şeýle men görýän ki sen ol rakibin bilen kan arada urşuňyz we dawaňyz bar. Eger sen isleseň men sana kömekleşeýin, nizami taýdan men sana beýat edeýin. Sen ol rakibini ki Hazreti Ali radıyallahu anhu halife-i berhakkı musulmanlar bolsun, onu gelip diýdi aradan ýykaýly diýdi. Emir musulmanlar ta wagty keşi nama geldi, nama ýazdy diýdi. Allah Teala ajib bir düşünmerdir. Bize de şon nesip etsin yani. Muğiyeti derk etmek musulman dogallar. Şu bolduran ýagdaý beter bir hatar ýagdaý şu gün. Hemme zat ellerini çek boldu Hudaý hakkasyn. Onda nama ýazdy ya kelber Rum diýdi. Ey Rumyň iti diýdi. Eger fakat eşdeýin diýdi. Sen şol Rumyň serhedinden merdinden bäri geçeniň bir eşdeýin men diýdi. Awwelin neferi ki Hazreti Ali radıyallahu anhu beýat etjek. Bu mesele ihtilafi bir imanı kofrun gurunda bir sürü galat fikri dilekli, bir sürü mesele dilekli bizim aramızda düşügüli. Awwelin neferi ki barıp Hazreti Ali bilen beýat etjek mendim keşwerin hakyser dersi. Sen memleketin kuller Awrupa berersiz diýdi. Doğru bizim aramızda bir sürü gurunlar bar. Emma bu form bir gurunlar diýdi ki biz gelip vahdeti ellenmereli diýdi. Bir olakan soragda bar arada. Hiç boljakmy? İki taýfa imanly bolup ursun. Sure-i Hucurat ayet nombarda oky, açyklap Kur'an aýtýar: "Ve in taifetani minel mu'minina iqtatalu." Eger iki taýfa imanly ursalar, iki taýfa imanly urşmakly mümkin. Kawat bir siri mesele direktiki on jaýyp bitadi. Ondan sonra musulman dogallam. İki form kepleşmeklik ba. Bir va zuru bazu sevmeklik bilen kimin hiç bir akly mantyk kabul etmeýär. Bir va akly mantygyň üstünden elhamdülillah bizim merdumyň fehmide, ahli ilmi danyş bizim aramyzda kenki. Sen vakti aqidaňy aýtjak bolýarsyň, hop gelip sadaja ähli sünnetin aqidasy, şu form bizim aqidamyz diýip aýdamalar. Ha aýtjak da bolsaň. Emma şu bir tori keplemeklik ki goýaşyň gapdalnaky tarafy mukabil dinden çykan ýalar, kafir bolan ýalar, hatda kafirdan da şun telekerek görnýär şu gün bizim aramyzda. Sen şu gün musulman kafir diýende kan ýokşy görenek, emma şu Wahhabi diýen ady tutsaň da kafirdan da şun Hudaý takdan ýokşy görýärler.
sadece akla ora, mantığa ora, inaten akidana çaktami. Fıkhi akide kitaplarımız var. Fıkh ekber var. İmam Azam rahmetullahi aleyh ödüyen kitabı. Akide nesefi var. Hem ehl-i sünnet vel cemaatın adını okuyulayan kitap. Onun şuruhatı var. Sadece bizim akidanın Müslüman doğullar kitapta gözüne ora şeyleyip aydamanlar. Yaten gelecek olsan Kur'an'dan aytacak olsan müfessirlen kavara aydamalı, muhaddislen kavara aydamalı. Ona buna sevip, onun yamallap, ona bir mark kurmakla Müslüman doğun ihtiyacı yok. Ama ne yaparım ki ben ya? Hürmetli Müslümanlar, ilahi Türkmen doğullar, oyunun harakat bolun, düşmanlarını tanıyın. 1140 yılına kafirler mekri bilen koyullar şeklinde dören kurtlar yani Müslümanlığın sıyrığına, Müslümanlığın tersine bir tavır Vehhabi dörendir. Ha doğru ihtiyardın, Vehhabiyet bizim söyleyen adımız ya. Ama şu muhteremin şu aytiyan kepleri, eğer şunu oturup inşallah mesin başardığımı oraya açıklayın. Şu muhteremi ki şuun kun, kulli mantağın Vehhabiyeti barakın hitap etiye, şayın eğer aytiyan kepleri barakın bedune delili medrek kabul edildi Müslüman doğun, ha Vehhabiyet diyen bir dabba, onun hakkında ben cüdagani bir siz inşallah tavziyatı vereyim. Ama şu muhteremin aytiyan keplerin eğer kamilen kabul edilse, kulli ehl-i sünnet vel cemaat, khasan khas Hanefi mezhebin hemmesine naudzubillah Vehhabi dime oluyor. Hakikaten insan yülen ağır ya şuun kun bir namazı am olugly, bir hijabi am olugly, üçür zekat ki garibin hakkı, garip yetimin hakkı, şuun kun bilan nispet ne kadar baylar öz mallarını koşup şuun kun şun iyip tuğlar, o taraftan zavallar muhatap oldu, ne kristalliye yeni birdat diye ne kadar günahlar ki bizim aramızda şuun kun ravaş tafıglı, ulamalar kitap yaptır kebair yani günah kebirler deyip kitap yaptırlar. Şu kitabı açık gözleyende hiçbir günahı yok şol günah kebirelerden ki şun kun bizim aramızda bolmandır olmasın. Ama müteessifana şun kun o meselelerin üstüne bir az zahmet var. Ama Vehhabiyetten inme olsa ağa taraf hem sayede bir namaz gelip ya. O basında ne kadar cavan gelip ya bir namaz, bir hicab gelip ya. Onun üstüne edafe fikir yok. Gurrun marsa zımgada gurrun marliya, gurrun marsa toyda gurrun marliya. Zımga namaz okuyan marya. Namaz okuymayanı kim gurrun vermeli? Bir namaz hemsaya onun sene barlanak. Yıldan olaydan olaya mescide gelinak. Onun sene barlanak. Ama Vehhabiyetten etme olsa şeyle bir zahmetler çekiliyor. Nauzubillah. Hatta şu Türkmenin namısından da şuun kun su sıfada oluyor. Türkmenin elimyal ayalak meneten ayallık olmaz. Şuun kun Vehhabiyetten etecek deyip şuun kun şundan da su sıfada oldu. Biz hıtmada gidip gördük. Tehran'a gidip gördük. Türkiye'ye gidip gördüm. İran'ın muhtelif yerlerine biz barıp gördük. Meni seni Türkiye iman neyiptan eliye. Türkmenliğinde her kimin kellehine geliyen gurun şey Türkmenliğinde şol gayratlı millet, şol edermen millet, şol milleti iken namusunun için can meryen millet neyiptan eliye. Ama müteessifana bugün kun Peygamberin tacın başına koyup şu Türkmenin namusundan meğer kızlar, zenan oğullar, gelin oğullar meğer kalay ticareti mi? Ki şun kun şunun üstünden biz Vehhabiyetten etcek bolaylı. Meğer akım mollan dili ismanlumi. Ki gelip biz o taada İran'ın o çetinde biz okuyup biz o taada bize şunu kökü diyerler. Biz o taada fakat yer yarılmadı bize girmedik. Gözden Türkmenin namusunu bolup bersini. Nedir elmi alakıyla nauzubillah. Gelip filmine onu kulli İran'a şun kun paks olugly. Nauzubillah. Awal bizden zat qalygly. Ol ki ne kadar bir namaz o. Bir günahkarın etýän işleri. Ama bu da gelip barahım dinin adı bilen şun kun Türkmenin namusunu spormarahım ayağa sağlaptı. Ceyhum bilen bahri kadar arasi. Ceyhum bilen bahri kadar arasi. Çölüsünden özer yeli Türkmenin gulgunçası qara gözmen qarasi qara dağdan iner sili Türkmenin ol merdin oğludur merttir pederi görögli qardaşı serhoştur seri dağdı dözde qavsa seyyatlar diri ala bilmez yol varsa oğlu Türkmenin yol varsa oğlu Türkmen biz tutulan yağdayımını görüyorsun ha. Namusumuz gelin kıydı oğlan uşaklar dini tanıtmadan çilim onun bunun önüne gelip yer. Adam hayatında yülen ağır yer. Ya yorsan malahim inaşı o da Peygamberin sünneti şey. Şu sakkalmayan atamdan yetenek şey. Hiçbir akım ola olaman da sakkal atasından yetenek son. Sakkal şu Peygamberin sünneti şey. Hidayede celdiyek demişti, sefeyi demişti sesinde gelişi standart Peygamberin doğru sünnetini bitirecek adam bir tutum olmalı. Şundan da bir tutum olmalı. Soldan da sağdan da etekten de bir tutum olmalı. Hop indi bir koyup bilmeye koyana berekeller vermeli. Ama yülen ağırtıyan gurun şey. O da ne yaparım ki şun kun gelip şu Peygamberin sünneti
Peygamberin sakalı şunu gelip ihanet ediliyor. Neden söyleyeyim? Vehhabiyeti bir tanıyacak değil. Öz yanından geliptir bir hamana Vehhabiyetin başlığı deyip on karikatürünü çekip durlar. Şu Peygamberin sünnetini gelip aylap da nauzubillah ajdarhan şeklinde şun sakalını gelip düğme rahim camiye koymaklık. Aya nauzubillah şey dine ihanet değilmiş. İslam'a, imana ihanet değilmiş Müslüman doğrular. Hakikatinde yülen ağır ya. İnşallah Teala inniki celesede baştaki mevzuların hakkında men gurrun vereyim. İnniki mecelesede o mevzuyu ki men gurrun verecek. Şiki bizim aramızda mının avvalla Vehhabiyet deyip veren gurrunu Salih Çelino'da başlayan gurrun şey. Salih Çelino'da men dünya gelmemden önce şey. Sonra merdi ne kadar arada bir sizatları bizim aramda Vehhabiyetin alamatı deyip aydılıyordu. Ama sonra bir kefi gurruna düştü. Tahkika düştü. Belli oldu. Yok bir Vehhabiyetin alamatı. Bular doğru ehl-i sünnet ve cemaatin akidesi, hatta Hanefi mezhebinin akidesi. Men neçe adını, bir neçe muradi ki avval sol Vehhabiyetin alameti sahiliyadi. Sonra ondan evurlular, tövbe ettiler diye niyali. Şu bir neçe inşallah Teala men sanap vereyim. Allah Teala hemicemize tevfik amel versin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.